Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlarımız, aman Allah ahun dileyen kişi varada sorayalar, alparyan yolu doğru mu? Ve yakinna Türkmenistan'ın devlet yoldaşları barada bir neçe video koyuptur. Şol barada ve şol kişinin alparyan yolu doğru mu deyip sorayalar. Musulman doğanlar bu kişi hak bilen batılı bulaştırıp yoran ahunların biridir. Bu adamın bid'atçılara karşı dersler koymaklığı, bid'atları açıklamaklığı, halk içindeki hurafalar açıklamaklığı, bunun hemme diyen koyan zatlarının doğruluğunu anlatmaya. İlki bilen şol prezidentlerimiz ve halkımız barada koyan videolar barada aysak, birinci videosunda sorayan kişi diye Türkmenistan karaşsız bir taraf deyip Musulmanlar kırılsa da ölse de kömek eden ok diye. Ve Türkmen halkam şol hükümetlerini eğerip başka Musulmanlar kırılsın, ölsün, dine öz yurdumuz avat bolsun, başka Musulmanlar bilen işimiz yok diyeler diye. Bu ahunam ona cevap verip tutuş Türkmen halkını töhmet astına koyupturlar. Sorayan kişinin sorağından eheninden belli bolya tekfirci, harici düşünceli birine benzeýär. İkinci videosunda Türkmenistan'ın devlet yol başçısına nesihat ediýänni bir zatlar gurlap koyuptur. İlki bilen şunu bellep geçelin. Biz hiç bir devlet yol başçyň kemsiz, hatasızlygyny öňe süremizok. Hiç kim perişte del, hiç bir musulman yurdun baş tutanam kemsiz, hatasız del. Indi gelsek bu ahunun gurrunlaryna. Birinci bilen ahun mollan siyasata goşulmaga haky yok. Sen siyasatçı del. Siyasattan tecrüben yok. Senin uğrun del bu. Devlet işleri senin menin pikir edişin ýaly ýöremeýär. Akıllı adam bilmeyen, düşünmeyen zadyna goşulmaýar. Ahun bolsun, bolmasın, kim bolanna da her kim siyasata goşuluverse halkın içinde agzalalyga sebäp bolýar. Plan yurdun baş tutanyny gowwarýanmy, ýigrenýänmi, gollaýanmy, gollaňokmy? O senin öz şahsy pikirin, düşünjäň. Onun bilen işimiz yok. Emma video koyup akıllı sırap halkı hökümete karşı kuşkurmaga hiç kimin hakkı yok. Emma gynansak da şu wagt eline 5 tane goýun bersen, seredip bilmejek adamlar ahun molla sırap siyasata goşulýarlar. Şeýdibem halkyň içinde fitne fesadyn agzalalygyň çykmagyna sebäp bolýarlar. İkinci bilen bu ahun beýle döwlet başçylaryna nesihat edesi gelse, eger durus bolsaň ilki öz ýurdundan başlamaly ekeni. Sizin ýurduňyzyň çözmeli meselesi bizinkiden esse köpmü diýen. Bular şol paýlaşan videosynyň üstüne ýaşulyň suratyny goýupdyrlar. Hana ahunaga beýle mert bolsaň göreli Hameneýiň suratyny goý, öz sahypaňda nesihat paýlaş. Sapar Murat Niýazow bir döwlet diýipsiňa. Hany di? Ey Hameneý, bir döwlet, Şigalar, Kasym Süleýmany, Siriýada, Irakda, Yemende müňlerçe sünni musulmany gyrdyňyz. Özüňize musulman diýäňiz. Göreli bakaly edil şu biziň baş tutanlarymyz hakynda gurulaýşyň ýaly üstüne Hameneýiň, Kasym Süleýmanyň suratlaryny goýup, video goýup biljekmi? Goýup bilmeýän. Ol mesele barada agzyna açyp bilmeýän. Çünki goýsaň fitne sebäp bolýan, agzalalyga sebäp bolýan. Onda öz ýurdunda etmejek zadyny batyrsyrak, mertsirap başga ýerde de etme. Üçüncü mesele Türkmen hökümetiniň nirde kime ýardam edýänini ýa-da etmeýänini sen nirden bilýän? Başga musulmanlara kömek edenne hökümet sana maňa habar bermelimi? Ýa-da sen görmeseň ýok diýmek bolýarmy? Soragda näme diýe? Türkmen halkam şol hökümetlerine eýerip başga musulmanlar garylsyn, ölsün, diňe öz ýurdumyz awat bolsun, başga musulmanlar bilen biziň işimiz ýok diýerler diýe. Bu da Türkmen halkyna töhmet. Halk içinde her hili düşüncede adam bolup biler. Ýöne tutuş halkyň adından gurlap, halky töhmet astyna goýmaly däl. Senem dursa ahun bolsaň, hakkaniýetli ahun bolsaň, soraýana tutuş halkyň adyna gurlama diýerdim. Türkmenistanda her juma güni minberlerde tutuş ümmet üçin, musulmanlar üçin, mazlumlar üçin, yeri gelýär Gazza we Filistin üçin dilek edilýär. Türkmen halkynyň içinde elinden gelenden musulmanlara kömek edýänler bar. Bu ahun Gazzany mysal beripdir. Kafirler köçä dökülýär, Gazza golluk üçin diýipdir. Köçä dökülüp miting etmek
etmek musulmanların ahlakı del. Avropaň bir ýerine halkyň köçä dökülip miting etmegi bilen Gazadaky aş çağan garny doýanok. Oň başga maksatlar bar. Onsoň miting etmesen Gazza kömek edilmedigi bolýarmy? Ýani diýen zadyňyzy agzyňyzdan gurlayan zadyňyz gulagyňyz eşdiýärmi? Bir ýurtda bir halkyň içinde Gazza üçin, Filistin üçin miting edilmese, şol halkyň kömek etmedigi bolýarmy? Hut özüme näçe musulman doganlarymyz meýillen ýazdylar. Gazza, Filistin üçin musulmanlara nädip kömek edip bolýar diýip soraýarlar. Türkmen doganlarymyz. Hemişe diýänim şu, ýaşaýan ýeriňizde hökümet tarapyndan tasdik edilen resmi guramalaryň üstü bilen ýardam edin diýip maslahat berýän. Türkiýe bolsun, Dubai bolsun, Orset bolsun, nirde bolsun, resmi guramalaryň üstü bilen ýardam edin diýip hemişe berýän maslahatym şu. Diýmek näme? Türkmen halky biziň ýurdumyz gowy bolsa bolýar, başga musulmanlar gyrylsyn, ölsün diýenok. Bunu diýen bir kisany akmak bar bolsa, onuň üçin tutuş halky günakarlap bolmaýar. Onsoň ahuna sen beýle gahrman bolsaň, Gazza üçin janyny ayamayan bolsaň, gije urny TikTokda oturmada Gazza üçin gidip Ýahudilere garşy görüşmeli keningde. Diýmek, ne Türkmen hökümeti, ne Türkmen halkynyň aglaby bölegi, biz garaşsyz, biz bitarap, diňe biziň ýurdumyz awat bolsa bolly, galan musulmanlar ölsün, gyrylsyn diýär diýen gepiňiz yalan we halka töhmet bolýar. Türkmen hökümetem halkam ýagdaý bolandan umuman ýardyma mätäçlere, hususan musulmanlara kömek edýärler. Şonuň üçin eger durus bolsaňyz videolaryňyzy pozun, türkmen halkyndan ötünç sorap video goýun. 4-nji bellik prezidenti nesihat edýän diýip aýry video goýulypdyr. Döwlet baş tutanlaryna nesihat aýtmaň öz usuly bar. Ähli sünnet akidesine göre musulman baş tutanlara nesihat etjek bolsaň, eger başarsaň ýanyna baryp göni özüne gizlinlikde, ikiçäklikde nesihat etmelidir. İmam Ahmed'in musnedine gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu barada diýär: "Men arada en yansaha lizi sultan fela yubdihi alaniye, walakin ya'khudhu bi yadihi fayakhlu bihi fa in qabila minhu fazak ve illa kana qad adda allazi aleyh." Peygamberimiz diýär: "Kim döwlet ýolbaşça nesihat etmek islese, oňa iýiliň ortasynda açyk aşkar nesihat etmesin, emma onuň golundan tutsun we ikiçäk nesihat etsin. Eger nesihaty kabul etse mesele ýok, emma kabul etmese nesihatçı öz boynuna düşenini berjay etdigidir diýär. TikTok'un üstü bilen üstüne döwlet ýolbaşçynyň suratyny goýup, "Bi döwlet" diýip terbiýesiz agyr gurlap beýdip nesihat edilmeýär. Eger göni özüne nesihat edip başarmasaň, umumy wagz nesihatyň ediber, ýagşylyga buyur, yamanlykdan gaýtar, halaly düşünür, haramlygy düşünür. Şol nesihatlar tutuş musulmanlara degişli. Şonuň içinde döwlet ýolbaşçylarym bar. Ondan aňyrda her kim öz amalyny özü jogapkar. Emma beýdip nesihat etjek diýip at takyp video goýup üstüne suratyny ýelmäp, bilmeýän zatlaryň barada gurlap, tutuş halky günakarlamak diňe fitne fesada sebäp bolýar. Bu videolaryň üstü bilen halky hökümete garşy kuş gurýarlar. Agzalalyga sebäp bolýarlar. Ünsorun musulman doganlar minberlerde videolaryň üstü bilen musulman baş tutanlara garşy gurlamak, halky hökümete garşy kuş gurmak tekfirji, harijilerin, ihwanul muslimin düşünjesindäkilerin ýoly ýörelgesidir. Ähli sünnet musulmanlaryň baş tutanlar baradaky ananca atly dersimizde bu mesele barada jikmejik durup geçdik. Dinlemek isleýänler şol dersimizi alyp dinläp bilerler. Bu adamyň başga da ýalňyşlaryna misal bersek, arş istiwa meselelerini ýalňyş düşünürýär. Mezhep taassuby bar. Mezhep fanatizmi bar bu adamda. Yalan gurlayan yerleri bar. Bunun özüne beýleki bidgatçylar Wahhabi diýip at takyp töhmet atyp ýörler. Indi bunun özü Türkmen sahrada özü bilen ilalaşmayan ahunlara Wahhabi diýip başlady. Geňeri men Wahhabi diýip Arabistan naklara diýemok, bizzakiler başga diýip yalan sözläp bilmeýän adamlara azaşdyrýar. Bir kişide näme ýalňyş bolsa, at takmada şol ýalňyşy delili bilen açykla. Üç talagy bir talak hasap edýärmi? Tarawany inkar edýärmi? Aş'ari Maturidiylere kafir diýärmi? Tekfirjilik edýärmi? Näme diýen bolsa al şol meseleni delil bilen açykla. Ýa-da başga tersirler bar bolsa delili bilen açyklamaly. Emma bu näme diýär? Ýyllardyr özüne atylyp gelden töhmedi, inni başgalaryna töhmet atyp başlady Wahhabi diýip. Şeýdibam öz ähli sünnet doganlaryna hyýanet edip şiğalara hedef we nişan gorkezýär başga musulmanlary. Teňli tany özü bilen ilalaşmaýanlara Wahhabi diýär. Bu da şeýdip başlady. Oňa mu Wahhabi diýip töhmet atmakda teňli tanadan näme farkyň aldy sen? Gol berdim, gol aldym diýip sözde pire biline guşak bagladan bolup pir sırajak bolýar. Tawhidleriň ýanyna barsa tawhidi, tebliğilerin ýanyna barsa tebligi,
Sopin yanına barsa sopu sıraya. Men Nakşibendi diye. Nakşibendi bolsaň Nakşibendiliň içinde bir sürü bidgatlar var. Rabıtaňyz we hatmy hajaganlaryň we bir sürü başga bidgatlaryň var. Senem ol sopulardan tapawdyň kalmady. Bir gepinde Mekke Medineň alimleri mezhebe paýwent. Olar bilen işimiz ýok diye inne çykyp ulula alimlere at takyr. Inne hökümete gurlap başlady. Garaz musulman doganlar şu adamyň özüne alyp barşy Ihwanul Muslimin jemaatynyň adamlarynyň özüni alyp barşyna şolaryň menhejine, metodyna benzeýär. Ünsweriň olardan diýip biljek däl, emma özüni alyp barşy edil şolaryň bolşy ýalyk. Kimiň ýanyna barsa şolardan syraýarlar. Ihwanlaryň häsiýeti şul. Soňam daşynda insanlar üýüşse, halky hökümete garşy kuşkurup başlaýarlar. Siyasete goşulyp başlaýarlar. Bunyň özüni alyp barşy edil şolary ýalyk. Netijede musulman doganlar bu adamdan äga bolun, dinlemäň, kulak asmaň, ol bidgatçylara garşy goýýan gurrunlary, şoňa benzeş aýdýan reddiýeleri we dogry gurrunlar badyr. Emma bir insanyň dogry gurrunlarynyň bar bolmaklygy hemme edýän işiniň alyp barýan ýolunyň dogrulygynyň alamaty däldir. Allah Taala ahlimize sebat bersin. Adaşyp beren doganlarymyza da tawba edip hakka gelmek, selef-i salihiniň ýoluna gelmek Allah Taala nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.